Russiýada Pussy Riot punk toparynyň tutulukdaky agzasy Maria Alyoshyna özüne çykarylan 2 ýyl türme tutuluk möhletiniň ýumşadylmagy üçin suwdyň zalynda peýda boldy. Huligançylykda aýplanyp tutulugy hökm edilen Pussy Riot toparynyň üç agzasynyň biri Alyosyna öz hereketleri bilen ýurdun kanunçylyk ulgamynyň açyk bolmagyny maksat edinendigine aýtdy. Nizhny Novgorod şäheriniň suwdy diňlensigi 18 oktyabra çelne gaýra tüýsürdi. Azerbayjanda opozisiýa wekiliniň ogly näweli hüjümçiler tarapyndan ýenjilip bıçaklanandan soň häzirki wagt öýünde bejerge alýar. 16 ýaşly Ali Gulaliýewiň kakysy Oktay Gulaliýew opozisiýadan prezidentlige dalaşy edýän kandidatyň medeniýet wekilidir. Polisiýa waka bilen baglanyşykly deriňe wislerine başlady. Kabulda yerli ýaşaýjylar 3 adamyň öldürilmeginden soň protest çäherlerini geçirdiler. Aýdylmagyna görä, şol adamlar mellek yerleriniň bir kanun zor bilen alynmagyna garşy durandyklary üçin öldürilipdirler. Protestçiler mellek yerleriň güç ulanyp alynmagyna garşy polisiýanyň hiç hili çäre görmeýändigine aýtdylar. Qazaqstanda eli ýaragly hüjümçiler tähitçilik bilen meşgullanýan bir edarada ogurluk etdiler. Wakada bir adam öldü, başga biri hem yaralandy. Polisiýa Almatyda dören bu wakany deriňeýär. Siz Adatyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanys boldunuz.